Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdaz. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde ajaýyp nurana bayramçylyk, halkara zinanlar güni uly dawalar beslenip giňden toýlandy. Bayramçylyk dawalary hormatly prezidentimiň başçylygyny berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwründe zinan mertebesiniň belentde tutulýanyny aýdym görkezýär. Mehriban eniler, nurany gelin gyýlar. Siziň ähliňizde halkara zinanlar güni münasibetli tüý sürekden gutlaýas. Bayramyňyz gutly bolsun. Elmidama siziň güler ýüzüňiz bahar güllerdey mylaýym we owadan bolsun. Şuun paýtagtymyzyň Sewda Senat idarasyny ýurdumyzda giňden bellenleýän halkara zinanlar gününi garaşdy watanymyzyň şöhratly zinanlarynyň hormatyna başlanan dawra geçirildi. Bayramçylyk çäresine ýurdumyzyň ýolbaşçylary, ministrlikleriň we podoklyň dolandyryş idaralarynyň, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Hormatly mehmanlaryň kataryny köp çağaly eniler, zähmet veteranlary, önümçüliň öňdewajçylary hemde jemgyýetçilik guramalarynyň işçen gelin gyýlary, alimler we medeniýet işgärleri, dürli podoklaryň zähmetkeş gelin gyýlar bar. Şeýlede dabara ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň, halkara düzümleriň zinanlarym çağıryldy. Paýtagtymyzda Sewda Senat idarasyny halkara zinanlar gününe başlanan dawarly çäre, hormatly prezidentimiz Oguzhan Köşkler toplumyndan sanly ulgam arkaly gatnaşdy. Mehriban arkadamyz dawara gatnaşjylary hemde garaşdy watanymyzyň şöhratly zinanlaryna gutlyk bilen ýüzlendi. Edideneler, mehriban gelin gyýlar. Biz şol ýurdumyzda dawrasy uludan tutulup giňden bellenýän halkara zinanlar güni münasibetli. Şu ajaýyp bayram güni şutlamaşy döräniň öreýän şat. Türüň başynda diýen. Şuňy bilen ýurdumyň ähli zinanlaryny mehriban enelerimizi, edil uýularymyzy, we gyýlarymyzy halkara zinanlar günü bilen tüý serekden gutlaýar. Ata-babalarymyz zinanlara sarpy goýmak, olaryň mertebesini bilen tutmak ýaly milli däplerini hem müňinliklerini dowamyny kämilleşdirip mukaddeslik derejesine ýetiripdir. Mehrimena bu paly ýan ýollaşy mehriban uýa bolan aýratyn hormat masalada gaýyn gel gatnaşyklaryň kadalary asyllardan aşyp halkymyzyň asylly däpleri ökmünde bizim hem günlerimizde gelipdir. Eneler ähli döwürde de Türkmen jemgyýetine aýratyn orun eýläpdir. Olar maşgal ozanyň ýylysynyň hemde jemgyýetiň ahlak esaslaryny, ruh we insan perwer kadalarynyň göz başynda durupdyr. Hakykatdan hem insana ýaşaýşy peşkeş beren ýene hemişe de taqdim etmeli mukaddeslikdir. Watan, ýurt, toprak bilen deň derejede goýulýandyr. Ýene toprak diýen düşünje hem ýöne ýerden dören däller. Şahyryň dili bilen aýtsak, biz enäni dünýäniň görki we durky hasaplaýar. Iň bagty perişteler dimine inip ine öwülüpdir diýen hem rowaýat bar. Eneleri beýendirmek, razy etmek iň uly bagtdyr. Ineleriň ak bagty. Alkyrşy hem ýollaryna çyan gudurat hata edilýär.
Rovayetlere göre kadim eyyamlarda zemini doňukul guruşaw alanna dünýäni halat eden indi mehri bolupdyr. Türkmen milletiniň 5.000 ýyldan hem aňyrdan aýdan taryhynda belli wenan şahsiýetler öçmejek ýyl alypdyr. Ajaýyp heykeli Nusoydan tapylan Parfiýanyň padşahy Mitridatyň gyýdy, Radagunu. Güneşiň gyýdy, asman, şalanyň gyýdy ýaly, dawarary atlary bilen tarypy ýetirilen wenan ferkerde zaryna watan suýujuludur. Mertligi hem dilleriň fenalyna urulan gözellik şahy, tumar şah. Bunun orada ilkinci Almak Acemesini esaslandıran Halif Al-Mamun'un käbesi Mercan Hatun, Toğru Sultan'ın ayalı Altıncan Hatun, Büyük Selçuklar Devleti'nin sultanı Melik Şah'ın gyýdy Mahmelik Hatun, Sultan Celaleddin Mengüverdi'nin ayalı Melike Hatun, Mutluk Temir'in ayalı Törevi Hanım, Selçuk Sultanı, Kılıç Arslan'ın gyýylary Melike Selçuk Hatun we Gowher Netibe Hatun. Söz mülkünün melikeleri hasaplanan Mehdi, Menice ve Mehri Hatun ýaly meşhur wenanlar öýe döwrüni bitiren büyük işlerine dünýä hayran haly. Hem şolar ýaly meşhur wenanyň tagalady bilen ençeme müňinliklerin dowamyna halkymyň maşala gymmatlyklarynyň muqaddesligi aýaly saklanýar. Şol gymmatliklar bolsa halkymyza bilet ruh hemde ahlaklygy, halallygy, sadalygy we zähmet söýüligi insana sarpa oýmagy terbiýelep gelipdir. Çepereli Türkmen wenanlaryň tagallasy arkaly özüniň nepisligi hem gözelligi bilen görün hayran galyryan Türkmen halylardyr. Ajaýyp keşde nagyşlary. Bütün dünýäde kırar edilen sunnat eserleri ýokunda bizim hem günlerimizde yeterli. Türkmen wenanlaryň geçmişde bitiren büyük işler vardı. Näçe aýtdan berden aýdy. Bu işler ente öwrenmeli. Dünýä ýaly. Biz garaşsyk döwründe insan perwerligi, edep terbiýeli, bilen ahlaklygy wasp edýän halkara wenanlar ony täze many, mazmun bilen baýlaşdyryp ulema dawarlara beslýär. Ýolutymyz köp çağıl maşgalary hemme taraplaryň gollama. Olaryň ýaşy durmuş şertlerini goýulmak barada aýratyn alady edýär. Her ýyl halkara wenanlar ony natip etdi. Türkmenistan ene mehri diýen hormatly adyny munasip bolan köp çağaly eneleri sarpalamak dawalatny geçirýär. Köp çağaly maşgalaryň ulema toporuna ýokary amatlyklar bolan täze öýleriň açarlary gowşurlar. Endi Türkmenistan prezidentiniň adyndan ýurdumyň wenanlarynyň ählisine şo sany pensiýadaky eneleri öý hozurlukçy we işleýän wenanlar talip gelin gyýylary okuwçy hemde çağlar baglaryna terbiýelenýän körpe gyýylarymyza pul sowgatlaryny gowşurmak asaly däwe ýogurly. Ýa-da garaşsyk we baqy bir tarap Türkmenistanyň wenanlary ykdysadyýatynyň ähli puduklaryna ahlakly zähmet çekýärler. Olaryň arasynda başarjan ýolbaşçylar, alimler, mollumlar, lukmanlar, telekeçiler, deputatlar hemde diplomatlar bar. Yani şol bir wagtda biz olaryň ilkinji wagt aladasyl eneler degini wopaly, ýan ýollaşlardygyny, mehirli oýularym gyýylardygyny, maşal ojaklaryň iýelerdigini edep ekramyň
Wopallyň we gözelliň nusrasy bolup, durýanlyklaryny ýatdan çykarmaly däldir. Dinanlarymyz biziň gazanýan ähli üstünliklerimiz. Ata watanymyzyň kuwwatyny mundan beýlekde puktulandyrmaga, öz münasip goşunklaryny goşýarlar. Geçirilen işlerimiz, cemiyette demokratik kadalary, durmuş düzgünlerini ornaştırmakta, millidäp desurlarını aýagy saklamakta, hem sürmekte, olaryň aýratyn orny bardyr. Aksaýatyny ýakly bu doktoryny ösüşleri durmuşa geçirmekte. Giyin girimli maksatnamalary amala aşyrmakta, bitiren aýratyn hyzmatlary. Rahmetde cemiyetçilik durmuşyny gazanan ul üstünlikleri, ýedi watanymyza gopaly, sagdyn ruhy bilen nesilleri terbiýelep ýetişdirmäge goşýan atly goşanlar üçin dinanlarymyz ýokary döwlet ýylaklaryna we hormat artlara münasip bolýar. Öýüp gelýän nesli terbiýeleme. Cemiyetiň ruhy esaslarını puktulandyrma. Watançylyk diýiplerini we umum adamlar gymmatlyklaryny berkarar etmek. Dinanlaryň hukuklarynyň hem de behfitleriniň goralmagy, maşgalany, o enerleri gollamaga döwlet siýasatyny iler tutulýan ugurlarynyň biri hökmünde garaýar. Döwlet bir medela gelecekde aýratyn ähmiýet berer. Türkmenistanyň dinanlarynyň bagtyar durmuşda ýaşagy. O işlemek üçin mundan beýlek ähli zerur hem şertleri döreder. Gözük barýan nesil. Cemiyetde ýokary ruh, ahlak, gymmatlykdan gorap saklamak barada hemişe alady eder. Köp çağıly maşgalalar döwlet tarapyndan berilýän golu kömek hem iýdigizlerli artdyrlar. Hormat denenler. Mehriban dinanlar. Geçmişde ähli nusrawy şahirlarymyz dinanlarymyzyň gözelligini dökülýän elleriniň çeperligini, edep ekramyny, gopalygyny, işeňirligini tarif edip, goşgy gazal ýazyp, eser döredipdirler. Türkmen gelin ýyllaryň belenten hem wagtyny ýetiripdirler. Beýik akyllar, şahyrymyz Maktumul Prahem, dünýä sözi megdar dusuz tagama, söz için gelin hem bolmasa diýipdir. Mehremeneler. Dinanlar ömürlerini halk üçün terbiyeli, düşünceli, perdet yetiştirmen aladygyna bağış edýärler. Olar milletin bakylygynyň sütünüdür. Şonuň üçin hem inýany begendirmek, dinany begendirmek, dünýäni begendirmekdir. Inýany tiýlemek, özüni hem bütün dowamatyny tiýlemekdir. Edidendir, mehriban gelin ýylar. Aray mertebe el mydamında belet boldy. Şoňur hormatlanýan Türkmenistan prezidenti Mehriban arkadaşymyz Halkara Dinanlar Güni 8 Mart bayramy münasibetli evi diýarymyzyň eneleriniň, dinanlarynyň ýürek boýsanjyny beýan etmäge ruhsat bermeňidi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Arkada prezidentimiz sizin şu davaral pursatda sahany ulgam arkaly edid enelerimizi, nurana gelin gyýlarymyzy bayramçylyk münasibetli gutlamaňyz, meherli sözleri ýetirmeňiz biz dinanlaryň başymyzy göwe ýetirdi, boýsanjymyza boýsanç goşdy. Bayramçylyk gutlagyňyz üçin
edi diyarmyzyň ähli dinanlarynyň adyndan tüýüs ýüregimizden sag bolsunlarymyz aýdýar edi arkadagymyz. Kahraman arkadagymyz. Baharın başynda davaral bellenilýän gözelligiň, mehribanlygyň bayramy bolan halkara dinanlar güni münasibetli ýurdumyzyň ähli dinanlaryna iýberen mehirli gutlugyňyz, bu bayramy ýokary derejede bellemäge döredip beren giň mümkinçilikleriniz, ýurdumyzyň dinanlaryna ýapan toý ferpaýlaryňyz üçin size ýurdumyzyň ähli dinanlarynyň adyndan tüýüs ýürekden alkyş aýdýar. Sizin janyňyz sag, belent başyňyz aman, döwletli işleriňiz mundan öýläkem rowaç bolsun, mehriban arkadagymyz. Hormatly prezidentimiz, sizin paýhasly başlangyçlaryňyzyň netijesinde bedew bady bilen öňe barýan diýarymyzda döwletimiz tarapyndan dinanlara ýeňillikler berilýär, münasip durmuş we döredüjilikli zähmet üçin berur şertler döredilýär, gender deňligi üçin edilýär. Bularyň ählisi dinanlarymyzyň ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny eýleýän ornuny barha ýokarlandyrýar. Bu döwletli işler üçin ýurdumyzyň dinanlarynyň size alkyşlarynyň çägi ýokdur. Kahraman arkadagymyz. Belent mertebeli prezidentimiz, siz dinanyň bagtyny, zeminiň bagtyna, inäniň şatlygynyň, hemmäniň şatlygyna barabardygyny taýarsyňyz. Ine bagtyar, nisil bagtyar, il halk bagtyar, maşgalanyň awadanlygy, ýurdun rowaçlygy diýärsiňiz. Mehriban arkadagymyz. Türkmen halkymyzda dinanlar maşgala döwletliginiň tuğu hataplanýar. Sizin mehriban käbäňiz Oglaba dejäniň türkmençilik mektebiniň nusgasyny özünde jemlän asylly gylyk käfiýetleri biziň nusgalyk görellämizdir. Oglaba dejäniň durmuş ýoly halkymyzyň ruhy, ahlak gymmatlyklaryna agrarlylygynyň ajaýyp masalydyr. Keşdeçilik ýaly el hünärleriniň kämilleşmegine, münasip dowam etdirilmegine hem mehriban käbämiziň bitiren hyzmatlary uludur. Mehriban käbämiz tarapyndan keşdelenen nefisligiň naýbaş eserini öwürlen kürtäniň döwlet muzeýiniň iň görnükli ýerine goýulmagy türkmen dinanlarynyň milli sungatymyza bolan söýgüsini artdyrdy. Dinanlarymyzyň ajaýyp el hünäri barada siz ine taqdim, mukaddeslige taqdimatly kitabymyzda täsirli beýan edýärsiňiz. Bu eser ediz enelerimizi tarpalamaň belent nusgasy bolmak bilen dinan mertebesine sözden nikilen mizemet heykeller. Biz dinanlar milletin käbeti Oglaba dejemize taqdim edýär. Mehriban arkadagymyz. Siz atçylyk toplumlaryna baranyňyzda, milli bayramçylyklarymyzda behiçli bedewleriň, täze doglan taýlaryň boýnuna käbäňiz Oglaba dejäniň ören alajasyny dakýan pursatlaryňyzy her birimiz ulut tolgunma bilen synlaýar. Munyň özi asylly ýörelgeleriň dowamlylygyny alamatlandyrýan nusgalyk misallar. Hormatly prezidentimiz, baharın başynda dinanlar gününi şeýle uly derejede bayram edip, her birimize sowgat serpaýlar ýapyp, mertebämizi belende götürýän Kahraman hem mehriban arkadagymyz size ýene bir gezek tüýüs ýürekden alkyş aýdýar. Joşgunly ýüreklerden çykýan ag alkyşlarymyz ömrüňize ömür goşdun, mehriban arkadagymyz. Sizin janyňyz sag, belent başyňyz aman bolsun. Eneleriň göwünini alkandyryp, nesilleriň bagtyar durmuşyny öpçün edýän beýigi işleriňiz mundan beýlekde rowaçlyklara wetlensin. Mehriban arkadagymyz. Hormatly dinanlar, men ajaýyp bahar bayramy bilen ýendirgede tüýüs ýürekden gutlaýar. Ýurdumyň ähli dinanlaryň bir jan bagy, eksilmez bagy, maşgala ojaklarynyň awadan bolmagyny arzulaydy. Sag bolun.
Soňra halkara Venanlar günü garaşdy watanymyzyň şöhratly venanlarynyň hormatyny başlanan dawra dowam etdi. Bu ýerde milli liderimiziň ýadymda diýen aýdymynyň ýerine ýetirmegi bu bayramçylyk dawrasynyň ajaýyp we täsirli pursatlaryny guruldy. Aşkatiran fiillir yaşlığından yadıya baktım kimin akılır teyze olup sadılar yıllar nur elimde gönlüm coşar bilimde acaba falta var ya budurmuşsun Bugün venanlaryň hormatyna halkara venanlar günü münasibetli iň pek arzuwlar we gutdaglar, nurany we beýik duýgularyň tüýsürekden çykýanygy, ýene mehribanlygy we aladasy, ruhy baýlygy üçin tüýsürekden hoşallyk sözleri beýan edildi. Dawra gatnaşy gelin gyýlaryň çykyşlaryny, häzirki Türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyny, venanlaryň eýleýän ornunyň barha artýany bardaýdyly. Venanlar babatda Türkmenistanyň siýasatyna aýratyn ünsürli. Yurdumyzyň konstitusiýasy we milli kanunçylygymyzyň değişli namalary, şerde yurdumyzda üstünlükli durmuşa geçilen aýal gyýlaryň bilimi we saglygy, olaryň durmuş jemgyýetçilik derejesi bilen baglanyşly maksatnamalar venanlaryň hukuklaryny öpçünetlen, hemde goramaň ygtybarly kepil bolup çykyş edýär. Türkmenistanyň döwletiň kemeşçilik aladasyny duýýan venanlaryň kalby Hemme taraplaryň gollawy, maşgaly ojaklaryň abadançylygy, saýlan uğurlaryny öz başarnyklaryny açyp görkezmäge, öz öňlerini bilim almagy, ähli taraplaryň ösmäge, hünär taýdan kämil çykmagy, hemde münasip bagtyar durmuş üçin etmäge gönükdirlen, uly geljegiň açylýanyny düşünüp, çağalary afuda, gülle wesiýän ýurtdy ösürip ýeşdirmäge döredülen mümkinçilik üçin mehriban arkadamyzy çumur hoşallyk duýgusyndan noldy. Bakar öwüşkünler sündürilip bayramçylyk görnüşde bedelen zarly emele gelen aýratyn mehirlik pursatlary meşhur estrada artistler tarapyndan gollanyp dowam etdi. Olar türkmen gelin gyýlarynyň gözelligini, söýgüni, baky juwanlyk hemde gadymy türkmen topragynyň bereketini wasp edýän ajaýyp milli mukamlary we aýdymlary ýerine ýetirdiler. Görnükli medeniýet işgärleri hormatly enemamlarymyzyň, uýalarymyzyň we gyýlarynyň adyna mehirli gutdaglaryny we hoşniýetli arzuwlaryny beýan etdiler. Konserdiň tutuş bayramçylyk maksatnamasyny mehirli we owadan, akylly we asylly, söýýän we söýgüli bolan venanyň hormatyna fena diýip adlandyrmak bolar. Watançylyk aýdymlary, söýgü mukamlary we gadymy ähliler bilen halk dörejilik çykyşlary boýunça kompozisiýalar, estrada çykyşlary we halk sallarynyň döwrbat derejede täzeden işlenen sallary bilen utguşduruldy. Şeýle konsert maksatnamasyna dörejiligini, türkmen venanynyň gözelligini, duýgur ene ýüregine jemlenen ýagşylygyny we pähim paýgasynyň nury bilen şuwra saçýan dünýäni wasp eden meşhur şahylaryň sözlerini döredülen eserlerim ýerdildi. Mehriban arkadamyz ýagşylyň we kiçigündüň, we paýlyň we akyl paýgasyň, ýençeden ajaýyp başarlygyň, gözelligiň we gaýtylynmajak ustatlygyň nusgasyny alamatlandyrýan
Türkmen zinanının abray mertebetinin hemişe bilen tutulyanlığını enşeme gerek naftadı. Bu sözlerde zinanlara deyip bolan qarayış beyan ediliyor. Acayip gelin gıylarımızın eğleyen möhüm ornu, onların qadimden gelen hiyatetini cemlenirler. Her bir ene tebigatı oyuncu durmuşumuzda söýgü we mehri bilen gursap, maşgalada, jemgyetde, döwletde alalaşyň bolmagyna ýardym edip, maşgaly ojagyny saklap, parahatçylyk üçin edýär. Halkyň arkadagy zamany sen watançylyk aýdymy döwlet başlanmada çäksiz hoşarlyk duýgusyny beslenýär. Bu aýdym hormatly prezidentimiz bilen aýrylmaz baglanşykly bolan berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik gadamlaryny wasfetdi. Sonra sahnada aydımçılar, tecrübeli ustalar ve yaş yerine yetiriciler bir-birinin izinden çıkış ettiler. Onların diyarımızın gelin gıylarına başlayan aydımlarını, milli ehkinleri ve belent duyguları beslenen hormat sarpa hem de sevgi, hoşarlık ve in umut ardugular utkoştu. Kalbini tolgundurayan aydym sağlı çıkışlar, coşkulu tanslar, şovkunlu el çarpışmaları hem de bayramçılık kutlularına ulaştı. Aydym sağlı şu ölüm şahirleri, kompozitorlar ve aydımçıları coşkulu ilham vermegin devam ediyen Türkmen baharının gülleyişini ve zinan gözelliğini vasfetti. Meşhur Türkmen aydımçıların yerine yetirmegindeki bayramçılık çıkışlarını söýgü ve yakımlık, gelin gıylar, daşkı dünyamızın gözelliği vardaki aydımlar dürlü dillerde yanlandı. Konserde gatnaşylaryň ähli bagtyar ýaşamagy, dörejülükli zähmet çekmägi we okuýup başarynyň ýüze çykarmagy dördülen hemme şertler üçin hormatly prezidentimiz da tüýsürekden hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Baharın we zinanlaryň kädirki ajaýyp bayramçylygy, halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ruhuny qywap gelýär. Onu döretmeň we täze durmuşyň şatlygy, ajaýyp umut başlanyjyň beýany bar. Bular bolsa biziň ynamymyzy, güýç gaýratymyzy we iň umut umytlarymyzy hemişe iterger geldi. Ajaýyp zinanlarymyzda başlanan dawaranyň ahyryny diyarymyň owadan bagtyar zinanlar diýen aýdym ýanglandy. Onu ýene bir gedek ähli inilerimizde, uýalarymy we gyýlarymy söýýän we söýleýän zinanlaryň ählisini bagtyarlyk bardaky mehirli ardy ýanglandy. Olar dünýämizi gözelleşdirip, oňa sazlaşyklap, dörejülük şatlygyny hemde belent maksadlar goşmak bilen onu hasyn edýärler. Bugünkü bayramyň ähli zinanlary mehremeneleri uğurlayan başit yerside bir aydımlar mazi alilman gülleri uğurlayan bugünkü bayramyň ähli zinanlary mehremeneleri uğurlayan başit yerside bir aydımlar mazi alilman gülleri. Bahar geldi, tereden gayırlar. Gödüllüğünü size denglep geldi ol. Öğsün verisi doğdamı riyali, almayanımı da yenglep geldi ol. Bahar geldi, seyinnan gelinler. Bahardadır baydak yal boyumuz. Yarını da ediyen nədimiz onunla, bahardadır su görmeyen boyumuz. Bahar geldi, seyinnan eneler. Bu bağlar, bostanlar sizin dünyada. Akar, mavi akarlarda, bakarlarda siz, günün kucağında siz görünýäniz, güllüň adabında siz görünýäniz. Menem yerine bizim odan gelin gıyılanmadı, meherli enelemdi, kızın kutlayan. Bir devletin, bir milletin kalkınmak için, dünya yol salmak için, özünü bar eylemek için bir sebep gerek bolýar. O sebebin aslında kahraman arkadağımızın, mehriban arkadağımızın durýanlygy, şonu dünya veren inen, uğlavat edeceğim, bardığı bizi güvendiriyaram, uyduryaram. Kahraman arkadağımızın käbesi uğlavat edeceğini, ben şu bayram bilen, şu tomoso bilen kızın kutlayan. Yine de bir gedek men gıyır elinden biri şu bayram bilen kızın kutlayan. Günler gülboğunundan alya gıdagay. Doğumunda görüktür yumsak kılın.
ulu dünyan sorawıtın filağı yollarım revandır ediydi arkada. Kahraman arkadağımızın ömrü uzak olsun. Alıp baryan derindiyse hemisi ruhastik duraberkenken. Men Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboğaz şäheriniň ýaşaýjysy Gülýalek Gulyeva. Ene halkyň arkadagly zamanatynda meniň maşgalamda we meniň durmuşymda ýatdan çykmajak günleriň biri, ýagny mehriban arkadagymyň şahat erpaýy. Hormatly adama nasip boldum. Hormatly mehriban arkadagymyň öznüksiz zähmet haklarymyzy ýokarlandyryp bermegi, birinji synpa okuwa variant çağalarymyza kompýuter sowgat bermegi, ähli gelin gyýlarymyzy her 8-nji mart bayramyna syýlag, serpaý ýapmagy bu biziň üçin uly hormat, uly bagyt. Menne şu pursatdan peýdalanyp ähli gelin gyýlarymyzy 8-nji mart bayram bilen gutlaýan, bizi şeýle derejä galdyryp beren, bizi hormatlaýan, mehriban we gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun, goý elmi dama onuň tutýan tutumly işleri madama rawat çalsyn. Halkyň arkadagly zamanasyna bagtyar enemen, bagtly enemen, al elwan gülleýän gözel ýurdumda bagtyar enemen, bagtly enemen. Men Lebap vilayatynyň däne etrawynyň Parahat Daýhan birleşiginiň kärendisi Roday Aşirova. Biziň ýurdumyzda toýlar toýa ulaşýar. Ynha şu gün hem gözel Aşgabat şeherimizde halkara dinanlar bayramçylygy bolan 8-nji mart bayramçylygy uly toý, uly dabara bilen geçirilip otyr. Men hem şol dabara gatnaşyp otyryn. Meniň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýokdur. Gahrman arkadagymyz dinanlara uly sarpa goýup, ene mähri diýen döwlet syýlagy bilen syýlaglady. Men hem şol syýlaga münasip boldum. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda ähli zinanlarymyzy 8-nji mart bayramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan, olaryň maşgala ojaklarynda jan saglyklaryny, maşgala agyzy birliklerini arzu edýän. Men şu ýerde şu setirleri belläp geçesim gelýär. Çäksiz alkyş bardyr arkadagyma, bagtly döwrü beren gahrymanyma, watanyny diňeýändir janyna, bagtyar zamanyň bagtly zenany. Hormatly prezidentimiziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Men Mar vilayatynyň Bayramar şäheriniň ýaşaýjysy Nawça Meredowa. Bugün biziň agdyr maşgalamyz üçin iň bagtly gün, hormatly arkadagymyz bize ene mähri diýen hormatly ad takdy, hormatly arkadagymyz şeýle ajaýyp zamanada ýaşatýandygyna begenýän enelerimize, aýal gyýlamyza şeýle uly hormat toýulýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda 8-nji mart güni halkara denanlar gününe ähli denanlarymyzy, kümüştaşly enelerimiz aýal gyýlamyzy halkara denanlar günü bilen gutlaýan, goý olan güler ýüzler, bahar bäwüller ýaly elmi dama gülüp dursun. Hormat arkadagymyzyň tümli işler elmi dama rowaşlyklara weslensin. Paýtatymyzda bagtyarlyk baharnyň şekillenler sungatynaky wazpa bilen geçirilen sergem halkara denanlar gününe başlandy. Sergi değişli uğurda amala asylýan işleriň ähmiýetliligini äşkär etdi. Suratkeşler öz işlerini ajaýyp hallaryň nagyşlaryna, zinanlaryň zekininden dören keşplerde we zergärçilik önümlerine gülleriň şekillerine möhüm orun berdiler. Misen hemde bürünçden taýarlanan dörli görnüşdäki gaplar, küýdäniň farfor önümleriniň bezegleri, ösemlik dünýäsine başlanan kompozisiýalar bu ýerde gurulan şähere öz borçly ewuşkun çaýdy. Milli medeniýetiň baý däp desturlarynyň ruhyna ýogurulan sergide bayramçylyk ýagdaý hökm sürdi. Sergide görkezlen gymmatlyklarda zinanlara söýük hemde hormat äşkär doýuldy. Berqara döwletiň täze eýamynyň galkynç döwrüniň dörediji dinanlary, milli ruhy ahlak gymmatlyklaryny goraýjylary bolup zähmet söýür gelin gyýlar. Olaryň duýgu dünýäsi köp asyrlaryň dowamyna sunugat uswatlaryny täze dörejilik gözlegleri ruhlanyrdyr. Ýurdumyzda ajaýyp bahar bayramy, halkara dinanlar güni ýaşy desturlara laýyklykda geçirilýär. Hemde döwletimiziň dinanlara bolan üns aladasynyň aýdyň nyşany otdurýar. Bitarap diyarımızın ähli kunjo gününe halkara zinanlar gününe başlanıp yokur ruh holetlige etsenip geçirilen aýdym sağlı davarlardır şäherler hem bayramçylyň şanyny hasam belinde götürdi.
Halkara Zinanlar Günü münasibetli guralan aýdym saldy dawarlaryň hoşawazy akyl welatynyň amçar kunjun gurşawaly. Bayramçylyk dawarasy gojaman köpetde aýratyn görk berýän akyl welatynyň Nowruz ýaýlasynyň Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna uly ruh wenetlige geçenip geçirildi. Şany film münasibetli akyl welat häkimliginiň welat Zinanlar guramasynyň welat medeniýet düýrlügini kimde welatyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde geçiren dawarasy bar Qurýar baharda gülleriň müşki bulardan ziyada gözeller keşfi diýilip atlanyrly. Davara yokur ruh wenetlige we aýdym sadyň hoş owalaryny beslenni. Turwaşdan yokur ruh wenetligi hemde bahar howasynyň hoş taplygyny beslen dawarda welatyň aýdymçylarynyň synuwat ustatlarynyň şeride tansbu folklor toporlarynyň çykyşlaryna tomaşa edildi. Mahmal owady beslenip ýerine ýetiren şadiýan aýdym saatlarda we tanslarda milli liderimiziň alyp barýan rowaj işleri, watanyň izidligi, eni mukaddesligi hemde pek söýgü we paýlyk türkmen baharynyň reýhany gözelligi özüniň çeper beýany tapdy. Halkara Zinanlar Günü münasibetli Balkan Welaýat Häkimligi Zinanlar Birleşiginiň Welaýat bölümi tarapyndan Balkanawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna guralan aýdym saldy bayramçylyk dawarasy ýatda galy portretlara baý boldy. Bagtyar Türkmen jemgyýetine mährem Zinanlaryň tutýan aýratyn orny, olaryň halkymyzyň ruhy, medeni, durmuş, ykdysady düşürüne oşýan sallamly goşuntlary bardak çykyşlar dawarada buýsançly ýanglandy. Milli ykdysadyýetimiziň kuwatyny artyrmakda, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlandyrmakda, ruhy medeni gymmatlyklarymy aýaguly saklamakda hemde dünýä ýaýmakda Zinanlaryň alyp barýan tutumly işler hakyna söhbet edildi. Alkyşly sözleriň dowamy synuwat ustatlarynyň gowun götürji aýdym saatlaryna ulaşdy. Bayramçylyk dawarasynda Balkan welaýatynyň etrap şäherlerinden gelen medeniýet we synuwat ustatlarynyň çykyşlaryna giň orun berildi. Döwrwap aýdym saatlarda bagtyarlyk döwrümizin taryhy ähmiýeti belent ösüşlerdir rowançlyklary, hormat prezidentimiň tutuş dünýä ýaň salan belent tutumlary we senen görnükli işleri, döwletli durmuşymyz, mährem Zinanlarymyz barada hoş wada aýdym saatlar özüniň aýdyň beýany tapdy. Tans halk dörüjilik toporlarynyň şowkuny çykyşlary çäre gatnaşyklaryň buýsançly gowunlaryny hasam arşa götürdi. Ýokur ruh wenetlikde guralan çäre gatnaşanlar Türkmen Zinanlaryň awry hormatyny, syýlaw sarpatyny hasam bilendi götürýän arkadan prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara Zinanlar gününiň bayramçylyk çäreleri Daşowut welaýatynyň çar kunjuny gurşawaly. Daşowut welaýat şäher etrap häkimlikleriniň, Zinanlar Birleşiginiň welaýat bölümleriniň, medeniýet müdürlükleriniň bilelikde guramaklaryny Türkmeniň Agoý binasyna Halkara Zinanlar Günü münasibetli geçirilen dawara birdir Türkmen Zinanlaryň ýüregi diýilip atlanyrly. Gözelligi, dörejiligi, hoş niýetligi özüne jemleýän bu bayram Zinana sarpa goýmak, olaryň mertebesini belen tutmak gölgeleri özüne jemleýär. Dawranyň dowamynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni mährwan inilerimize gelin gyýlara goýulan hormat syýlagyň juda belentdigini ataldy. Hormat prezidentimiň adalatly siýasaty güneşli diýarymyzda Zinan sarpasynyň belent tutulmagyny üçin edýär. Şu bayramçylyk günlerinde munyň özi bütün aýdynlygy bilen ýüze çykýar. Bu ýerde synuwat işgärleriniň aýdym saldy çykyşlaryna da uly orun berildi. Synuwat ustatlarynyň ýaş ýerine ýetirjäriniň çykyşlary bayramçylyk gününiň belent ruhyny hasam artdyrdy. Şol çykyşlarda Türkmen Zinanlarynyň waspy belentden ýetirildi. Olaryň nusgaly käsitleri, görüm görülleri, gözellikleri belent kengde wasp edildi. Halkyň arkadaly zamanasylynyň bu dawarasy aýratyn täzeçiligi we ruhy bilentligi bilen tapawutlandy. Dawarada döwlet adam düşünürdiýen hemişelik görülgeni öňe süren hormat prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da mukaddesliň hemde gözelligiň bayramy Halkara Zinanlar gününe başlanan dawaralardyr şäherler ýokary okurantlyga şatlyk şowkuny beslendi. Lewap welaýaty we Türkmenawa şäher häkimlikleri Zinanlar bölümi welaýat medeniýet müdürlügi tarapyndan berkarar watanyň bagtyar Zinanlar ady bilen geçirilen aýdym saldy dawarada ýatan çykmajak täsiri bilen tapatlanyp mährem Zinanlara kümüş taşly inilerimize bolan çuňur hormatyň ýene däwir mertebe dawarlanmasyna urly. Ezid inilerimizi, mährwan gelin gyýlarymyzy, mukaddes söýgüni, gahrman arkadamyzyň ýol başlygyna watanymyzda amala asyrlayan beýik işler wasp edýän belin teňli aýdymlar, esretli günlerimiziň bagtyarlygyny wasp edýän şowkuny çykyşlar, gözellik bayramyna aýratyn uwuşgan çaýdy. Bayramçylyk konsertiniň dowamyna ene mamalalarymyzdan nesillerimize miras galan ýokary ahlaklyk, insanperwerlik ýörelgelerinden, Zinanlarymyzyň nusgalyk edim gylymlarynyň göz başlayan joşgyny tanslar hemde mukaddes däplerimizi, halkymyzyň insanperwer ýörelgelerini açyp görkezýän milli ruhymyzy dawarlanýan çykyşlar kalpary ýatdan çykmajak duýgulara besledi. Dawaranyň bütün dowamyna ýerine ýetirilen synuwat eserlerine hormatlar kadamyzyň eziz inilerimize, ýurdumyzyň mährwan Zinanlaryna goýan belen sarpasynyň şöklendirilmegi ajaýyp paslyň ilkinji bayram bilen beýik sağlaşygy emele getirdi.
Şeýle çäherler etrap häkimlikleriniň we jemgyçylyk guramalarının bilelikde guramaklaryny vilayatyň ähli etraplaryna hemde şäherlerine geçirli. Lewap vilayat we Türkmenawa şäher kadetiniň guramagyna geçirilen çäherede bugünkü bayramçylyk dawaralarynyň üstüni getirdi. Marşegarnyň iňmir gödel kunjagany ýerleşýän Goşa Gomra toý mekanyna Mary vilayat hemde şäher häkimlikleriniň Dinanlar birleşiginiň Mary vilayat bölüminiň hemde vilayat medeniyet müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen dawara da ýokary okunetlige betlendi. Aydın sağla bayramçylyk dawarasy bagtyar durmuşda ýaşaýan Erkana zähme çekýän dinanlaryň gowun guşuny ganatlandyrdy. Dawaranyň dowamyna vilayatyň Keminada Naqy Döwlet Drama Teatrynyň artistlarynyň, aýdymçylaryň, çağalar dörüjçilik toporlarynyň, tansy oglan gyýlaryň kimmeleriň köňül kalplaryna şatlykly duýgulary oýaran täsirli çykyşlary giňden ýaýwanandy. Dawaranyň dowamyna döwletimizde gahraman arkadamyzyň başdanlygyna gazanylýan belenden belend üstünlikleri, hormatly prezidentimiziň il-halk, döwlet hemde bütün adamlar behwetli belend başlangyçlaryny, halkyň arkadagly zamanasyna gazanylýan rowaj ösüşleri, ajaýyp bakar pasany, zinan gözelligini wasp edýän aýdymlar bayramçylyk atnaşýanlaryň hemmesine ýakymly täsir galardy. Yerine ýetirden çykyşlaryň her biri halkymyzda eneleri hormatlamak, eneleri sarpalamak ýaly atabagy gelýän asly, mukaddes ýörelgäniň däp soruň maşgala mukaddesliginiň wasfy bolup, belenden belent ýanlandy. Bayramçylykda ýaş nesilleriň çağa kalybyndan joşup çykýan aýdymlary, çalan saarlary, bagtyar dinanlar üçin hakyky bayramçylyk sowgady boldy. Saatlyk şowkuna betlenen bayramçylyk dawarasyna atnaşanlar mehrem enelerimize, gelin gyýlara kiminşe belent hormat sarpa goýan gahraman arkadamyzyň adyna alkyş sözlerini beýan etdiler. Paýtatymyzda ýaýwanlanan dawaralara ýokary okunetlik mahsus boldy. Magtumrada Naqy ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň ýagşygellik haýfada Naqy Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň bilelikde geçiren bayramçylyk dawarasy ulary okunetlige betlendi. Halkara dinanlar güni münasibetli Türkmen Döwlet Mal Institutyna geçirilen çäre işçi hiýaset mahsus boldy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynda Bazara Manfaatda Naqy Döwlet Çağalar Kitapxanasyna çäherler halkara dinanlar gününe başlandy. Halkara dinanlar günü münasibetli ýaşlar guramasynyň bagtyarlyk, berqararlyk köpekde atrap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen çäherler işe hiýasetli boldy. Türkmenawa Hojalyk Institutyna güneşli ýarymyzda giňden hemde dawaraly bellenilýän 8 mart halkara dinanlar güni münasibetli gahraman arkadamyzyň käbesi oglawat edýäniň nusgaly görüm görelmesini talip gyýlaryň arasynda giňden wagt etmek maksady bilen elimden çykan egnime ýaraşar şygar bilen el işleriniň sergisi hemde bayramçylyk dawarasy geçirildi. Bayramçylyk çäheresinde çykyş edenler Türkmen milli däp desturlarynyň öz boşly aýratynlyklaryny giňden açyp görkezmek bilen Türkmen halasy, milli şaýheplerimiz, lewaslarymyz olaryň aýratynlyklary barada gurrun berdiler. Halkyň arkadagly zamanasy şygar bilen geçýän şu ýyl dinanlaryň ajaýyp bayramyna başlanan dawaralar hemde çäherler paýtatymyz Aşgabat şäherine aýratyn mazmuna betlendi. Döwlet başçymyzyň belleşi ýaly baý milli mirasymyzy aýawly gorap saklamak hemde geljeki nesillerimize ýetirmek işinde dinanlaryň hyzmaty ullar. Paýtatymyzda halkara dinanlar gününe başlanyp geçirilen çäherler aýdym sahada çykyşlara milli tanslara betlendi. Hormat amlar, nuwasa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtatymyz Aşgabatda 8 martda saat 20-den 9 martda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ýetip duran bulut hawa bolup gün ortagyny ordan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gijesine 5-10 gradus, gündüzine 19-24 gradus. Kenerik taraplaryna bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ýetip duran bulut hawa bolup az kim ýagyş ýagar. Gün ordan teleskont 9-14 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gijesine 3-8 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ýetip duran bulut hawa bolup ýagyş ýagar. Demirad gün ordan teleskont 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ýetip duran bulut hawa bolup ýagyş ýagar. Gün ortagyny ordan teleskont 8-13 metre ýetýän şymal ufer. Hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar.
Daşoğlu vilayetini ötkärip durýan bulut howa bolup gün ortagyny ordan tide sekundu 8-13 metre ýetýän şimal üter. Howa gejefne 0-5 grad şeýle maýly. Gündüzüne orta 11-16 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkärip durýan bulut howa bolup gün ordan tide sekundu 9-12 metre ýetýän şimal üter. Howa gejefne 5-7 gradus, gündüzüne 17-19 gradus maýly bolar. Yurdumuz boýunça mart aýynyň 9-ny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy arşylýar. Edit watanaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanlygyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeldiki ýazyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, eller arasy saklamak zerurdur. Mehriban illeşler. Bulary berja etseňer, ýylyň islenik basyny öz saglygyny gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimdi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşürýär. Ýakly tüşürüň özüni bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şundur. Hoş sağ olun, iyi dileşler.